Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum madarly dinleýijiler. Hepdäniň jemi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofon öňünde men Merdan Sariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esasy temalary Sultanda Azat Habarnokot.com web saytynda iň köp okulanlar Türkmenistandan çykmak näçe durýar. Türkmenistanda zibil döwürýän dilegçiligi jan aýallary, çağlary has köp görse bolýar. Atly makalalar boldy. Türkiýe Islam Döwletiniň Türkmenistanyny 6 agdasyny ekstradisiýa edýär. Türkmenistanda çağı paltolarynyň bahasy ýurtdaky iň pes aýlyk bilen deňleşdi. Aşgabatda özbek wizasyny almak üçin her gün ýüzlerçe adam nowuty durýar atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmen awatda tatully aýal gyzlar soragy çekilýär. Munyň mümkin bolan sebäpleri nämeler bolup biler? Türkmenistanda zibil döwürýän dilegçiligi jan aýallary, çağlary has köp görse bolýar. Türkiýanyň käbir Türkmenistan immigrant masgalalary demirazyk Siriýa göçürýändigi aýdylýar atly gepleşikler çekýär. Aşgabatda ýyladys ulgamy kadaly işlemeýär. Lewaply nätaglar ýylynmak üçin peslerini ýany bilen eltýär. Owa ýaşaýjylar nagt pulun gözleginde bayramala mara barýarlar hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmen görnüşleri 44-nji hepde Azat adalgy plagiat Tbilisi'de gay temaly film görkezilende protestçiler bilen polisiýa çaknyşdy. Türkmenistan hasyl toýuny toýlady. Protestçiler serbilalary prezidenti soraglaryny iýermäge çagyrýarlar. Atly videomyz hem bu hepde Azat Habarnokot.com web saytymyzda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäşligine girdi. Iň köp gurrungy edilen söhbetde çeken makalalaryň bäşligine Türkiýe Islam Döwletiniň Türkmenistany 6 agdasyny ekstradisiýa edýär. Aşgabatda özbek wizasyny almak üçin her gün ýüzlerçe adam nowuty durýar. Daşowuz tübi planyny artygy bilen doldy. Lewapda saly uragyna prokuratura işgärleri gözükçüligi edýär. Türkmenistandan çykmak näçe durýar? Türkmenistanda zibil döwürýän dilegçiligi jan aýallary, çağlary has köp görse bolýar. Atly makalalarymyz girdi. Qadarly dinleýijiler tezikim Azatlyk Radiosynyň gozgaýan temalaryny goşulyp öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyny döredilýän bökdünçlikleriň we olaryň halkara reýslerden köpçüliklerini düşürilmeginiň fonunda ýylatyň ýurdun daşyna çykmagyna ýardym bermek boýunça hyzmatlar köpelýär. Temany Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä häzirki wagtda gadagançylyk problemasyny aradan aýyrmak 2 we 5 000 Amerikan dollary aralygyndaky pula düşýär. Eger adamy bir ýa-da 2 ýedek Türkmenistandan goý bermedik bolsalar, meseleni araçynyň üstü bilen 2 000 dollara çözüp bolýar. Eger adam öň deportasiýa edilen bolsa, baha 5 000 ýetýär diýip neşr belliýär. Mundan öň Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary Türkmen raýatlarynyň Aşgabatdan Demirgazyk Kipra uçmak üçin araçylara 2750 dollar möçberinde para bermäge mejbur bolanlygyna degişli waka barada habar berdi. Kanuna dolu gawat gelmeýän gadagançylyklaryň bar bolan ýerinde olaryň daşyndan aýlanyp geçmegiň ýollary hem bolýar diýip Türkmenistanyň kronikasy belliýär. We gara sanawlara düşen adamyň ýurdun daşyna çykarylmagynyň nyrkynyň hem onuň sanawy düşmeginiň sebäplerini ýa-da onuň özüniň eden hereketlerine ýa-da şeýle adamyň garyndaşy bolmagyna bagly bolýandygyny aýdýar. Şol bir wagtda Türkmenistanda pul bilen hem ýurdun daşyna çykyp bilmeýänleriň sanawy hem saklanýar. Türkmenistanyň kronikasy neşri ýurdun daşyna çykmaga ýardym bermek boýunça hyzmatlaryň öpçün edilişine degişli käbir jikmejik maglumatlar berýär. Şeýle meseleleriň çözgüdi bilen meşgullanýanlaryň we ýygy-ýygydan Istanbuly gatnaýanlaryň biri paýtagtyň ýaşaýjysy Maraldyr diýip neşir habar berýär we onuň adynyň ütködülenligini belliýär. Onuň ýakyn garyndaşy migrasiýa gullugynyň ýurdun daşyna gidip gelýänler barada maglumat toplamak we analiz etmek boýunça bölüminde işleýär. Türkmenistanyň daşyna we ýurdun içine goý berilmedikleri şeýlede ýurdun içine we daşyna goý berilmeli däl adamlar hakynda kanun goraýjy organlaryň berýän maglumatlary hem hutşugullukda toplanýar. Şu bölümde adamyň adyny gadagançylyga düşenleriň sanawyndan aýryp bolýar. Maral müşteri tapyp öz garyndaşynyň kömegi bilen olara ýurdun daşyna çykmaga ýardym berýär. Ýaňy ýakynda onuň kömegi bilen Istanbuly 3 adam bardy. Olar mundan öň 2 ýedek ýurtdan çykarylmandyr diýip Türkmenistanyň kronikasy belliýär.
Türkmenistanyň ilaty soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurdun daşyna çykmakda dürli pätkelçilikler bilen ýüz-ýüz bolup gelýär. Ýurdun migrasiýon häkimetleri raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna gadagançylygynyň bolmagyny resmi taýdan boyun almaýarlar. Döredilýän pätkelçilikleriň sebäplerini hem düşündirmeýärler. Soňky ýyllarda ýurdun daşyna çykmak gadagançylygyna ilkinji nowatda ýaşy 35 çenli denanlar 40 ýaşyna çenli erkekler daşary ýurtlarda bilim alýan studentler we goşun gullugynda bolmadyk ýaşlar duçar bolýarlar. Köplenç raýatlar öýleriniň ýurdun daşyna çykarylmajagyny aeroportda, uçak bolanda bilip galýarlar. Ýolagçylaryň uçar biletleriniň bahasy köplenç gaýdyp berilmeýär. Adatlyň habarçylarynyň noýabryň başynda habar bermegine görä, Türkmen howa ýollarynyň Istanbula günde 2 edek amala asyrýan reýslerine günde 20-30 adamdan goý berilmändir. Sentýabrda bolsa Aşgabat Istanbul reýslerinden ýolagçylaryň ýartyna golaýyny alyp galypdyrlar. Mundan öň uçara goý berilmedik ýolagçylaryň pajygaly wakalara tedewar bolmagyna degişli bir näçe waka bolup diýim Adatlyk radiosyna ma'lum bolşuna görä 2018-nji ýylyň Tomsonda daşawydyň ýaşaýjysy 3 edek uçara goý berilmän uly maddi ziýana galyp öz janyny kast edipdir. Şol ýylyň maý aýynda uçara goý berilmedik bir denan ýüreginden tutup helak bolupdyr. Türkmenistanyň ilatynyň ýurdun daşyna çykmagyna döredilýän pätkelçilikler ýurt ilatynyň migrasiýasynyň derejesiniň öňgörüli we edilmedik möçbere ýeten döwrüne gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmelerine görä, soňky 10 ýylyň dowamında Türkmenistany 1.879.000 adam terk edipdir. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkiýe Islam Döwleti ekstremistik toporunyň 959 sany daşary ýurtly agdasyny öz döwletlerine ekstradisiýa edýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň 6 sany raýaty bar. Bu barada türk media serişleri habar berýärler. Sehra Gulam Nabiýyň berjek maglumatyny dinläliň. Hürriyet neşirinin 13. noyabrda çap eden habarına göre Türk döwleti öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediljek Islam Döwleti toporunyň agdalarynyň sanyny çap etdi. Bu sanawa göre Merkez Aziýa döwletlerinden Türkmenistanyň 6, Özbekistanyň 82, Gyrgyzstanyň 23, Täjikistanyň 21 we Gazagstanyň 10 raýaty öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediler. Şeýle-de sanawda beýlekler bilen bir hatarda Russiýanyň 99, Germaniýanyň 17, Ukrainanyň 4, Azerbaýjanyň 29, Awganistanyň 11, Pakistanyň 6 we Iranyň 3 raýaty hem bar. Türkiýanyň daşary ýurtly raýatlary öz döwletlerini iýermek boýunça iş alyp barýan merkezine saklanýan Islam Döwleti toporunyň agdalaryny öz ýurtlaryna iýermek işleriniň şu aýyň aýagyna çenli amala aşyryljakdygy hem habarda bellenilýär. Aýdylmagyna görä bu adamlar Türkiýe bir kanun ýolları bilen baran Islam Döwletiniň agdalaryny tutsak etmek boýunça 2019-njy ýylyň dowamında geçirilen 1201 sany operasiýanyň çäginde saklanyldy. Bu operasiýalarda 2782 adam saklandy. Olardan 843 tanysy tutsak edildi. Şol döwürde Islam Döwletiniň 191 sany agdasy serhetden geçmäge synanşan mahaly saklandy. Islam Döwletiniň 98 agdasy bolsa Siriýadan gaçyp özlerini Türk howpsuzlyk güýçlerine tawşyrdylar diýip Hürriyet neşiriniň habarynda aýdylýar. Adatlyk radiosynyň Türkiýanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşyp Islam Döwletiniň agdasy dy aýdylýan türkmensanlaryň şahsiýetleri we olaryň haçan hemde nirede saklanandygy barada maglumat almak boýunça eden ýigderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Adatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne belläp geçsek, bu Türkmenistanyň raýatlarynyň Islam Döwleti toporunun düzümine goşulandygy ýa-da söwüşýändygi barada köpçülüge ýaýran ilkinji maglumatlar däl. 24-nji maýda Adatlyk radiosuna telefon arkaly beren maglumatynda Awganistanyň Demirgazyk Sewitiniň ýaşaýjysy Kudratullah Faryab welaýatynyň çäginde Islam Döwleti toporunyň özüni Türkmenistanly diýip tanıştyran 4 söwüşçüsine duşandygyny gurrun beripdi. 20 martda ANF habar agentligi Islam Döwletiniň hatarynda Siriýada ele salynan Türkmenistanlynyň videosunu ýaýratdy. Videoda özüni Yusuf adlandyrýan adam Islam Döwleti toporunyň hataryna Istanbuldan baryp goşulandygyny aýdýar. Ol Istanbula Türkmenistandan barypdyr. 5 martda bolsa Reuters habar agentligi Siriýanyň Günnor anklawynda ýüzlerçe jihatçynyň şol sanda Türkmenistanly söwüşçüleriň hökümet güýçlerine tawin bolandygyny habar beripdi. Söwüşçüler dürli ýurtlardan bolup olaryň arasynda Özbekistan we Türkmenistan ýaly döwletleriň raýatlary hem bar diýip Reuters neşri aýdypdy. 2015-nji ýylyň 22-nji iýulynda Türkiýanyň Anadolu resmi habar agentligi Türk harbalaryna salgylanyp ýurtda şol ýylyň dowamında Siriýa barýan 29 sany Türkmenistanlynyň tutsak edilendigini habar berdi. Agdalýan adamlar Siriýa bir kanun ýagdaýda geçmäge synanşýan mahaly tutsak edilipdir. Hökümetleri we
halkara guramalary strategiki howpsuzlyk maglumatlar bilen üpçün edýän The Sofan Group toporunyň 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda ýaýradan hasabatynda Islam döwleti toporunyň hatarynda söwüşmek üçin Türkmenistandan 400 sany adamyň Siriýa we Iraga gidendigi bellenilýär. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdikleýärler, ne de inkar edýärler. Ýokarda görüň edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň medeniýetinde hem maglumat berilmeýär. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlygyň radio gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitler arkaly dinläp bilersiňiz. Bizi her gün agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitlerinde gözläň. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hepdäniň jemini owan gündeligimiz bilen dowam etdirýäris. Owganystanyň demirazyk sebitlerinde uruş sebäpli öýlerini terk edip içerki bozgunlygy mejbur bolýanlaryň barha köp göze iýlendigi bellenilýär. Owganystandaky habarçymyz Samerdan Gulmurady içerki bozgunlaryň 100% bolýan kynçylyklary barada maglumat berýär. Demirgazyk Owganystanda içerki bozgunlaryň sany gün saýyn köpelýär. Owalardan uruş sebäpli halk göçüp çıkmaga mecbur bolýarlar. Türkmen owalaryndan müňlerçe maşgaly öz üýjaýlaryndan bejaý boldy. Şäherleriň daş töwereginde gurulan lagerlere gelip yerleşdiler. Mazar-ı Şerif şäheriniň 10 kilometrliginde yerleşen bir lagerde 200-den gurak türkmen maşgalasy çadırlarda ýaşaýarlar. Gunduz welaýatynyň bosup gelen Allaberdaga lagerde özleriniň kyn şertlerde ýaşaýanlyklaryny aýdýar. Daşary ýurtlardan hususan Türkmenistandan ol kömek soraýar. Her ýerde türkmen kom bolsa eşitsin diýär billeriň açlygymyzy, horlygymyzy, susuzlygymyzy. Biller mana gaçyp gelip bir çölde bir biýawanda jaý alyp otyryp berde billere gözleşek adamyň ýok. Sünkünü harlamasyn türkmen komlar, türk komlar billere etçe kömeklerini edip billeri Allahyny hoş etsin. Gunduz welaýatynda da howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Jeňçiler hatda Gunduz şäherine de wehim salýar. Obalarymyzda uruş boldy. Uruşdan gaçyp biz bu ýere geldik. İnsanperwer gurama tarapyndan bize çadır berildi. Ýöne kış mewsiminde çağalarymyz çadırda suwuklaýar diýip Allaberdaga aýtdy. Mecbur bolup uruşdan gaçyp geldik şu ýere. Ölen ýeten bolandan soň durup bilmedik. Bana gelben bir çölü biýawanda yerleş kaldık. Bir ne suw var, ne bir odun var, ne bir üý var. Bir kümece gaz istereýin diýsen daş emmezi. Onam gaz bilemiz ýok. Bana bir haýmany masysa berdi. Mana şunda otyr. Biller şu ýerde haryksak bana kız oglanjyklarymyz köp zehir boljak. Mollaberde Ahunyň aýdyşyça lagerde ýaşaýan bozgunlaryň çağalary mektepde bilim almakdan mahrumdur. 200 üýle golay türkmen şu lagerde ýaşaýar. Garagyşda bu lagerde biz kösenýäris. Owalarymyzda jeňçileriň hereket edýänligi üçin biz bozgun bolmaga mejbur galdyk. Şu kyn ýagdaý başymyza düşende bize dünýä kömek etse diýip Mollaberde Ahun umyt bildirdi. Bizler şeýle takminen bir 200 famil gelip taşladyk. Her aýsym her ýerden uruşdan, jenjaldan, mana suwumyz ýok, serpenamyz ýok. Hemmesinden haýyş etýär, mana alymyz gara kış çüçüp işlenmez, mektepden mahrum, klinikden mahrum, hiç zat berde ýok. Ahmet Guly Jowzjan welaýatynyň Meňejik atly etrabyndan gelip bu lagerde yerleşipdir. Uruşdan gaçyp geldik. Lagerde agyl suwunyň ýokdugynyň biz jepa çekýär. Şol ugurda bize yardım edilse diýip Ahmet Guly aýtdy. Welaýaty Jowzjan uluswaly Meňejikden biler şu urşuň elinden gaçyp gelen suwdan bir gaty gysyl ýaşyňa bir nirde türkmenler bolsa haýyş etýär, gaýsy döwlet bolsa billere kömek etse diýip. Agabek daýdanyň adamsy ysmat keseline uçurapdyr. Ol näsak adamsy we ýaş çağalary bilen lagerde ýaşaýar. Uruş barlygy üçin Jeňiler obasynyň gaçyp geldik. Bize Ýewropada ýaşaýan türkmenler gollap berdi. Şolara minnetdarlyk bildirýär diýip Agabek daýda aýdýar. Bizler ötenimizden awara alyp geldik uruşdan gaçyp jeňeler gylynyň. Söýdüp ýeren kömeklerinizi de köp Allah ýalkasyna aýtýar. Adamymyz bödüp kesel, oglanymyz ýaş. Uruş watana häzir hem aýçy günem näçe nepermiz sapahanada ýatyr gomlarda. Bamýarlyp obamyzda. Uruş bolsa bar owen ýa bar uruş bilen obamyzda. Şeňe şu güýje gündüzem uruşly bolup, o Taliban elinde şpille. Bozgunlara kömek edilýändigini Terpul welaýatynyň häkimi general Abdulkadir Aşna belledi. Halkara insanperwer guramalaryň bozgunlara ýardam edýändiklaryny häkim ma'lum etdi. Mahajirler bilen köprekleri Terpul gelen köpekleşdik. Pul kömeklerini etdik. Oraka bab kömeklerini un, yağ, şeker bu zatlardan kömekleşdik.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gaderli dinleýijiler, sunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimiziň birinji bölümini jemleýäris. Onuň dowamynda Dünýä Türkmenleri programmamyz hem bar. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.